Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyt hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 30-njy noýabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Parijde klimatyň üýtgemegi boýunça geçirilen sammite jemlenen dünýä liderleri fursatyň aýratyň ähmiýeti eýedigini nyktadylar. Our understanding of the ways human beings disrupt the climate. Demirgazy Owganystanyň Balyk we Faryab vilayetlerini baglaşdyrýan esasy gara ýol söwüşçileriň gözegçiliginde bolup, ýolakçylaryň saklanmagy talanmagy bilen bagly wakalaryň ýüze çykýanlygyny resmiler aýdýarlar. Amniyat vücut nadora. Mardum hamisha çürmüşe, hamisha çapawula, hamisha mardum badarbadery vücutçylary. Türkmenistanyň prezidentiniň Mary şäherinde köpçüliklen berja edilen aýdymynyň Guinness kitabyna girenligini Türkmen telewizionyny habar berdi. Ýagny Türksoy tarapyndan 2015-nji ýylda türk dilli dünýäniň medeni paýtagty diýilip adlandyrylan Mary şäherinde gurnulan konsert çäresinde ýanglandy. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölегine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Fransiýanyň prezidenti François Hollande 30-njy noýabrda Parijde klimat boýunça sammit açyp 150 dünýä liderini klimat boýunça berk ulalaşyga çağırdy. C'est au nom de la justice climatique que je m'exprime. Hollande halkara duşunyň ähmiýetiniň şeýle uly bolmandygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon howanyň global derejede maýlamagynyň depkinini saklamak maksadyna ýetmek üçin has tiz hereket etmelidigini bellädi. Birleşen Milletler Guramasynyň konferensiýasynda howanyň maýlamagyna sebäp bolýanlygy aýdylýan bu gazlarynyň ýaýramagyny çäklendirmek boýunça 196 ýurduň arasynda ulalaşygy gelinmegi maksat edilýär. Konferensiýa 30-njy noýabr we 11-nji dekabr aralygynda berk howpsuzlyk çäreleriniň berja edilmeginde geçirilýär. Eň meşhur Sowet we Rus kinorejissörleriň biri Eldar Rязанов 88 ýaşynda ýürek we öýkün nähoşlygyndan ýogaldy. TASS agentligi Rязановyň garyndaşlaryna salgylanyp onuň 30-njy noýabrda ýerden Moskwanyň keselhanasynda aradan çykanlygyny habar berdi. Rязановyň tragik komediýalary Sowet Soýuzyndaky gündäki durmuşyndaky noksanlyklary Sowet bürokratiýasyny ýaňsylýardy. Emma onuň ýeňil satirasy kommunistik senzuradan sypmagy mümkinçilik berýärdi. Rязановyň karnaval gijesi garaj ýaly filmleri köpçülüge ýakyndan tanyşdyr. Türkiýanyň söwüş uçarlarynyň oka tutmagynda urulyp ýere gaçan Orsiýet uçarynyň geçen hepde öldürilen pilotynyň jesedi Orsiýete ýeberildi. Ankaradan gowşan maglumatlary görä pilotyň jesedi 29-njy noýabrda Siriýadan Ankara we 30-njy noýabrda Ankaradan Orsiýete eltilipdir. Türkiýe 24-njy noýabrda Siriýadan Türkiýanyň giňişligine gyýyska wagtlyk giren Orsiýet uçaryny bir näçe duýduruşdan soň atyp ýere gaçyranlygyny aýdýar. Uçary paraşutly terk eden pilotlar Siriýalyk gozgalançylar tarapyndan oka tutulup olaryň biri Oleg Peskov öldürildi. Türkiýanyň hereketi Moskwa tarapyndan berk reaksiýa eýe boldy we iki ýurdun gatnaşyklarynda dartgynlylyk döretdi. Orsiýetin prezidenti Vladimir Putin 28-njy noýabrdan çykyşynda bu ýagdaý arkadan pyçak urmak hökmünde häsiýetlendirdi we Türkiýe garşy ykdysady sanksiýalary eglan etdi. Orsiýet öz uçarynyň Siriýanyň giňişliginden çykmanlygyny aýdýar. Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew Türkiýany we Orsiýeti Türkiýanyň Siriýa bilen serhediniň golaýynda Orsiýet uçarynyň urulyp ýere gaçyrylmagyny derňemek üçin iki taraply komissiýany döretmäge çağırdy. Prezidentiň administrasiýasynyň aýtmagyna görä Nazarbayew Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan bilen 30-njy noýabrda erden geçirilen telefon gepleşiginde Ankaranyň Orsiýet bilen gatnaşyklarynyň ýaramazlaşmagyna aladalanma bildiripdir we Erdogana Türkiýanyň we Orsiýetiň ikisiniň de gatnaşyklary saklamak üçin jogapkärçilikli çemeleşigi görkezmelidigini aýdypdyr. Birleşen Ştatlar 30-njy sentýabrda Amerikan raýatlaryna duýduruş edip 48 sagatyň dowamında Kabulda hüjüm howpunyň saklanjagyny ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň Kabuldaky elçihanasy
hopun güýçlenen döwründe has huşkar bolmaga çağırýar. Elçihana hopsuluk duýduruşlaryny wagtal-wagtal edýär. Soňky duýduruş Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň ötkeme boýunça Paryjde geçirilýän sammitiniň çäginde Awganistanyň we Pakistanyň planlaşdyrylýan duşugyna gabat gelýär. Ashraf Ghani'niň we Nawaz Şerifiň arasynda duşugyň geçirilen ýagdaýynda bu Islamabadyň araçylygynda Taliban bilen parahatçylyk ugrundaky gepleşikleri dikeltmeklige tarap möhüm ädim bolup biler. Täjikistan iki Kyrgyz raýatyny Kyrgyzstana iberdi. Olar Islam döwleti toparynyň hatarynda Siriýada we Irakda söwüşme üçin adamlary hakyna tutmak bilen bagly aýyplamalar esasynda suud edilerler. Kyrgyzstanyň baş prokuraturasy Jahongir Kurmishewiň we Kanybek Maýmanowyň Kyrgyzstanyň kanun goraýjylaryna tapşyrylandygyny 30-njy noýabrda tasdiklady. Kyrgyzstanyň bu iki raýaty Täjikistanyň Demirgazyk Suud regionunda sentýabr aýynda tutsak edilipdi. Olar 4 täjik dinanyň öz çağılary bilen bilelikde Islam döwleti toparyna goşulmagy ynandyrmakda. Olaryň Kyrgyzstanyň hem Türkiýanyň üstünden Siriýa aşmagyny gurnamakda aýplanýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Dünya liderleri klimatyň ötkeme boýunça Paryjde geçirilýän sammitin aýratyn ähmiýeti eýdigini ýygytýarlar. Hususan Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 30-njy noýabrda Paryjden çykyşynda 150 ýurdun liderleriniň öňünde eden çykyşynda pursata ünsi çekip howanyň ötkemegine garşy görüşde jogapkärçiligi deň paýlaşmalydygyny aýtdy. Kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinläli. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Paryjde klimat boýunça möhüm sammitde çykyş edip, dünýäniň 150 liderine şu pursada üns berilmelidigini hemde özleriniň klimatyň üýtgemegi bilen bagly meselede halklaryň jogapkärçilik duýgusyny paýlaşýandygyny görkezmelidigini ýytady. I've come here personally as the leader of the world's largest economy and the second largest emitter. 30-njy noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň konferensiýasyna çykyş eden Obama, dünýä liderleri uly maksatlary öz içine alýan we maksatlary ýygyderli täzelenip durýan klimat ılalaşygyny döretmelidirler diýdi. Obama Birleşen Ştatlar dünýäniň atmosfera iň köp kömürturşy gazyny bölüp çykarýan ikinji ýurdu hökmünde klimatyň üýtgemegi boýunça öz üstüne düşýän jogapkärçiligi paýlaşýar diýdi. Yer towalawynda global maýlamanyň güýçlenmegine kömürturşy gazynyň sebäp bolýandygy aýdylýar. Şol bir wagtda Obama Birleşen Ştatlar klimatyň üýtgemeginiň täsir ýetiren ýurtlaryna ýardam bermek maksady bilen käbir ýurtlara täze maliýe serişdelerini goýberer diýdi. 30-njy noýabrda irilen Fransiýanyň prezidenti François Hollande Paryjde klimat boýunça möhüm sammit açyp, dünýäniň 150 liderini klimat boýunça berk ılalaşygy döretmäge çağırdy. Sammitde Hollande klimat boýunça halkara duşugynyň ähmiýetiniň mundan öň şeýle uly bolan gezeginiň ýokdugyny belledi. Bu aralykda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon sammitde gatnaşanlara ýüzlenip, howanyň global derejede maýlamanyň depkinini Selsiýus görkezüjisi boýunça 2 gradus derejesinde saklamak maksadyna ýetmek üçin has tiz we has tutumly hereket etmelidigini belledi. Birleşen Milletler Guramasynyň konferensiýasynda howanyň maýlamagyna sebäp bolýandygy aýdylýan kömürturşy gazlarynyň bölünip çykarylmagyny çäklendirmek boýunça 196 ýurdun arasynda ılalaşyga gelinmegi maksat edinilýär. Konferensiýa şu aýyň başynda Fransiýanyň paýtagty Paryjde bolan ýowuz terrorçylykly hüjümden soň 30-njy noýabr we 11-nji dekabr aralygynda berk howpsuzlyk çäreleriniň berja edilmegine geçirilýär. Konferensiýa gatnaşan 147 ýurdun döwlet we hökümet ýolbaşçylarynyň arasynda Birleşen Ştatlaryň, Hytaýyň we Orsiýetiň prezidentleri we Hindistanyň premier ministri bar. Bu duşuň dowamında klimatyň üýtgemegi boýunça ılalaşyga gelinjekdigi dogrusynda oňoýly pikirler artýar. Men biziň gazanyp biljek zatlarymyz babatynda ören optimistik garaşdy. Sebäbi men soňky 7 ýylyň dowamında Amerikanyň ajaýyp ädimler ädendigini görýärdim diýip, Birleşen Ştatlaryň prezidenti Washingtondan Paryje uğranmak haly Facebook sosial ulamyna çap eden maglumatynda aýtdy. 30-njy noýabrda konferensiýa gatnaşan liderleriň global maýlama garşy görüşi güýçlendirmek boýunça bir näçe möhüm bildirişleri mälim etmegini araşylýar.
Kardeşim Sehra'nın maglumatlaryny dinlediňiz. Orsiýetiň we Türkiýanyň gatnaşyklary geçen hepde Siriýanyň Türkiýe bilen terkediniň golaýynda Türk uçarynyň Orsiýet uçaryny urup ýere gaçyrmak bilen baglylykda dartgynlaşýar kasynçylar iki ýurduň liderleriniň arasyndaky meňzeşlikleri hem önsi çekerler. Radiomyzyň habarlary merkeziniň jurnalisti Charles Ricknagel'in taýýarlan synanyň mazmunyny habarçymyz Arat Perwişden dinläli. Ol öz milletini öňkü berentligine, milli gymmatlyklaryna ýetirmek wadasy bilen häkimet başyna geldi. Ol awtoritar, opozisiýa bolan çadamlygy şahatlykly däl, şeýle hem ol ýurduň ýolbaşçylyk işini güýçli şahsy işe ewirmek bilen öz ýurdunyň sapatyna ewrildi. Bu Rus prezidenti Vladimir Putin mi ýa-da Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan. Suratlandyryş olaryň ikisine de gabat gelýär. Sebäbi köp babatlarda bular bir-birine ören çalymdaş. Güýçli çalymdaşlyk awtoritar liderleriň özara düşünüşmegini ençime ýyllap aňsatlaşdyran ýaldy. Indi bolsa bu häsiýetleriň Türkiýanyň 24-nji noýabrda Orsiýetiň Sewuş uçaryny atyp ýykmagy barada egilişigi bularyň ikisine de kynlaşdyrmagy mümkin. Öten 10 ýyllykda iki ýurt arasynda ýakyn ykdysady gatnaşyklary ýola goýarlaryna Putin bilen Erdoğan birigi köp taryfladylar. Öten dekabrda Putin Erdoğany güýçli şahsiýet diýip ýewdi. Ondan sanyjy aý ozal, ýagny 2014-nji ýylyň sentýabrynda Erdoğan Ors lideriniň Ýewropa deň uly mescidi açmagyna kömek bermek üçin Moskwa bardy. Bugün bolsa iki ýolbaşçy arasyndaky dartgynlyk duşmançylyga ewrilerli görünýär. Olary dost eten şol bir häsiýetleriň bu duşmançylygyň dewam etmegine esasy rol oýnamagy mümkin. Putin'e çar ýokundysy bar bolsa, Erdoğan'a sultan ýokundysy bar diýip Türkiýeli jurnalist Selmi Toraz 2009-njy ýylda belledi. Bularyň ikisinde de absolutistik häsiýetleriň bardygyny görkezýän alamatlar bar. Uzak wagtda häkimet başynda bolmak hem muny güýçlendirdi. Bularyň ikisinde de imperial geçmişe bolan duýgy bar. Putin'e Sovet Soýuzy barada, Erdoğan'a hem Osmanly imperiýasy barada diýip İstanbulda ýaşaýan siýasy analizçi Gerrit Cengiz aýtýar. Munyň näme derejedigini olaryň köşkleri görkezýär. Erdoğan öten ýyl 615 milyon dollarlyk Osmanly teýmali prezident köşkini gurup tamamlady. Tarapdarlarynyň bellemegine görä bu ýurduň bolalyndygini, dewrewap Türkiýanyň gurucu tökmünde Erdoğanyň ähmiýetini görkezmäge gönükdirlendi. Putin'in hem aýdyryşyna görä 1 milliard dollar çykdagy edilip Sankt Peterburgyň gyş köşki stiline gurulan Kara Deňiz köşki bar. Türkiýe 24-nji noýabrda Orsiýetiň Sewuş uçaryny atyp ýykaly bäri Putin bilen Erdoğanyň tutumlary ikisiniň de häsiýetlerine doly gabat gelýär. Putin'in uçaryň ýykylmagyny arkadan urulan hanjar diýip atlandyrmagy, onuň Erdoğanyň bu hereketine özüniň köne dosty tarapyndan edilen dönüklik diýip garaýandygyny görkezýän bolmagy mümkin. Radiomyzyň habar merkeziniň jurnalisti Charles Ricknagel'in taýýarlan synynyň mazmunyny habarçymyz Arat Perwişden dinlediňiz. Häzir bolsa bildirişimizi dikkatiňize hödürleýäris. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganstanda esasy gara ýollaryň köpüsiniň söwüşçüler tarapyndan petiklenenligi ýa-da howp astynda saklanýanlygy aýdylýar. Habar berilişine görä, Balx we Faryap vilayetlerini baglaşdyrýan esasy ýoldan geçýän ýolagçylaryň saklanmagy ýa talanmagy ýaly wakalar ýüze çykýar. Bu ýagdaý jekmejeklerini Owganstandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradydan dinläli. Demirgazyk Awganistanda ýagdaý dartgynlygyna galýar. Balx vilayaty bilen Faryap vilayatyny birleşdirýän şaý ýoluň howplygyny ýolagçylar aýdýar. Jeňçiler günde ýoly kesýär, musapirlara azar berýär, döwlet işgärlerini zamun alýar. Özüni Abdulmetin diýip tanıştyran ýolagçynyň aýtmagyna görä, ýaraglylar ýolda halkyň malemlegini talap alýar.
Awgan güýçleri ýoluň howpsuzlygyny üpçün edip bilmeýär. Göregündüýden güni jeňçiler ýola çykýar, raýat ulaglaryny saklaýar. İslan adamny düşürüp zaman alýar. Ýollagçylary urup ýençýär diýip Abdulmetin aýtdy. امنیت وجود نداره مردم همیشه چور میشه همیشه چپاوله همیشه مردم به دربدری وجود داره Anhoy bilen Meymene şäheriniň arasyndaky ýoluň hasam howpsuzlygy aýdylýar. Bu ýoluň köp ýerine jeňçiler iýeçilik edýär. Ýoluň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin awgan güýçleriniň harby postlary ýol ogrunda bar. Emma Anhoy Meymene ýolundan döwlet işgärleriniň hem harby tanksyz geçip bilmeýändigini menden atly bir ýollagçy aýdýar. اراکین دولت با چندین تانگ‌ها عبور و مرور می‌کنند. دولت خواهش می‌کنیم ولایت فاریاب توجه داشته باشد. Faryab welaýatynyň ýolunyň howpsuzlygynyň üpçün däldigini Awganystanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Beşir Ahmet Tayanç hem tasdiklady. Ýol ogrunda ýerleşdirilen harby postlaryň arasynyň bir-birinden uzakdygyny deputat ma'lum etdi. Halkyň howpsuzlygyny üpçün etmek hökümetiň borjudur. Şonuň üçin Balyqwa Faryab şaýolunyň goragy boýunça hökümet tagalla etmelidir diýip deputat aýtdy. پست‌ها فاصله‌های بسیار دور و طولانی داره ما تقاضامند هستیم اشارات مورد توجه باشه تا ما بتونیم Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda serhet geçelik hem Anhoy şäheriniň golanynda ýerleşýär. Akkine benderi Awganystanyň muhim benderinden biri hasaplanýar. Ýol gözegçiligi boýunça Awgan güýçleriniň komandiri general Salim Enderabeýniň aýdyşyça Anhoydan başlap ta Meymene şäherine çelli Awgan güýçleri giýje gündüz gezme edýär. Ýoluň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin çäre görýär. Ýoluň howpsuzlygyny goramak biziň wezipamyzdyr. Halk gorkusyz sapar edip biler. Ýoluň howpsuzlygynyň üpçün ediljekdigine biz söz berýäris diýip general aýdýar. ولسوالی انخوی تا شهر میمنه پلیسای امن و نظم عامه مسیر شهرها را تحت پوشش داره. Ýöne Awganystanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň agzasy senator Gülmuhammed Rasulynyň aýdyşyna garanda talep seweşijileri Meymene şäheriniň 2 kilometr golayynda ýerleşýär. Jeňçileriň öňüni almak üçin döwlet alada etmeýär. Ýagdaý şeýle dowam etse Meymene şäher hem sinir diýip senator hawatirlenme bildirdi. فاریاب تقریبا 2 کیلومتر است مرکز شهر فاریاب طالبا هجوم میبرند طالبا قرار دارند طالبا برنامه خود تطبیق میکنند. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhetiniň golanynda da jeňçileriň hereket edýändigini yerli resmiler aýdýar. Bölek tarapdan Türkmenistan Amamnazardan ta Anhoýa çelli öz hasabyna demir ýol çekmegen gözeňinde tutýar. Demir ýol gurulşygyna tezlikde başlanjakdygy aýdylýar. Türkmenistan Awganystana iberýän elektrik tugynyň mukdaryny artdyrýar. Şeýle iqtisadi proyektler amala aşsa Awganystanda ýagdaý belki gadylaşar diýip halk umydwarlyk bildirýär. Şaýmerdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan ýene-de Guinness rekordlar kitaby bilen bilelik tagdaldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Mary şäherinde köpçülikliň berza edilen aýdymynyň Guinness kitabyna girenligini türkmen mediasy habar berdi. 4000 adam marada konsert zalynda dik turup telekrandan görkezlen prezidentiň özü bilen bilelikde aýdym aýdypdyr. Türkmenistanyň täze Guinness rekordy barada kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli.
Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerini we sadyna düzelendigi aýdylýan öňe janwatyrym Türkmenistan atly aýdym Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Bu barada Türkmen mediasy habar berýär. Agdalan aýdym geçen anada türkü döwletleriň medeniýetiniň halkary guramasy, ýagny Türksoy tarapyndan 2015-nji ýylda türkü dilli dünýäniň medeni paýtagty diýilip adlandyrylan Mary şäherinde gurnulan konsert çäresinde ýanglandy. Gurrunga gidýän dawara Marynyň bu missiýasynyň tamamlanmagyna bagyşlanyp geçirildi. Bu waka münasibetli dikilen ägirt uly ak öýüň içinde geçirilen konsertde Türksoya agda döwletleriň medeniýet işgärleri çykyş edip, dawaranyň ahyrynda bolsa Berdimuhammedowyň öňe janwatanym Türkmenistan atly aýdymy aýdyldy. Türkmen mediasynyň reportajynda bir tarapdan ýürüýte ýerleşdirilen monitorlarda sintezatoryň öňündäki Berdimuhammedowyň ellerini galgadyp aýdym duran ýazgydaky pursatlary görkezilse, beýlik tarapdan dawaradaky 4000 çemete adamyň dik aýak üstünde Berdimuhammedowyň izi bilen hiňlenýän pursatlary görkezildi. Guinness Rekordlar kitabynyň gurrungy gidýän çäre gatnaşan wekili Seyda Subaşy Gemiji munyň dünýä rekordy hükmünde Guinness Rekordlar kitabyna hataba alınandygyny ma'lum edip, Türkmen tarapyna degişli şahadatnamany gowşurdy. Şeýle-de Guinness Rekordlar kitabynyň wekili Türkmen mediasynyň sözleri bilen aýdylandy. Şeýle ajaýyp eser döredendigi üçin Türkmen prezidentine hoşallygyny bildiripdir. Emma welin gurrungy gidýän rekordyň anyk kesgitlemesi, şeýle-de onuň takyk haýsy üstünlük hukmynda kesgitlenendigi aýan edilmedi. Guinness Rekordlar kitabynyň resmi saýtynda hem häzirlikçe bu barada hiç ýyl maglumat ýerleşdirilmändir. Gepin gerdisine göre ýatladyp geçdik Berdimuhammedowyň ozal hem gitara çalyp aýdym DJ pultunyň öňünde sadandylyk eden gezekleri bolupdy. Bellesek bu çykyşlar hem konsert zallarynda ýerleşdirilen monitorlarda diňe ýazgyda görkezilipdi. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidentiniň döredejiligi bilen bagly video maglumat hem taýýarlandy. Ony görmek üçin şeýle-de öz pikirleriňizi ma'lum etmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, Facebookda Azatlyk radioda hem WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna siýaha dediň azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derbeden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda irata belli bir derejede muht berilýän jaý hojalygy hyzmatlarynyň tölegli edilmegi barada aladalanmalary güýçlenýär. Sentýabr aýynda Türkmenbaşy şäherinde geçirilen ýaşullar maslahatynda il ýaşullarynyň öňe süren esasy teklibi elektrik togunyň gazyň suwuň mugtçylygynyň soňuna çykmak inisiatiwasynyň ibarat bolupdy. Ýaşaýjylar bu düzgünüň täze ýyldan durmuşa geçiriljekdigine howatyrlanma bildirýärkä, Türkmen häkimetleriniň bu urdan resmi planlary nämälim galýar. Türkmenistanlylar degişli edaralarda, öý hojalyk edaralarynda özlerine hiç gire düşündürüşüň berilmeýänligini aýdýarlar. Gazyň elektrik togunyň we suwuň mugtçylygynyň ýatyrylmagy ilata nähili täsir ýetirip biler. Türkmenistandaky habarçy Sultana Çylwanyň Mary vilayatynyň Serdarabad etrafyndan Ýeňiş Daýhan birleşiginiň özüne Ağa Juma diýip tanıştyran ýaşaýjysy bilen geçirilen bu söhbetdeşligi dinläli.
2015-nji ýylyň awgust aýynda Awazada geçen ýaşullar maslahatynda maslahata gatnaşan ýaşullar tarapyndan ilata berilen muhtgazy, togy, suwy, tölegli hyzmatlara geçirmek barada teklipler giridildi. Döwlet tarapyndan häzirki berilen muht hyzmatlar ýatyrlaýan ýagdaýynda oba ýaşaýjylary şoňa taýynmy? Oba ýerlerinde ilatyň sosial ýagdaýlary kän bir öwürlük däl, oňa taýýar bolup suwatlar eger tölegli bolaýsa şol gaz tölemeli diýse şoňa pul tölebiljek adam gat az bolaýmasa sebäbi bir aýlyk wagtlarda aýlyk berilen okra edilen ok ýa-da bir pensiýa berilende de pensiýa şol bir esasy zerurlaryna ýetsäýmedi olatlara pul ýetmejek özüne düşnükli ol öwrenizol öňkü prezident Pahir mut berdi gaza, mut berdi toğa, mut dedi, suwa mut dedi, olatlara öwrenip gitdi adamlar indi şoňa pul tölemeli diýse elbetde ýok isteyjek adamlara hemme onu artık mas pulum ýok halkyň bir. Sol demez ordan süýren guzaran süýrep ýörlerde adamlar o artık mas agyr neme boljak da adamlar üçin tölemeli bolsa gaza, toğa pul tölemeli bolsa. Ilatyň sosial ýagdaýlar şeýle pes bolsa, şunu teklip giýirdiň ýaşullar näme esaslanyp şunu teklip giýirdi diýip pikir etdiňiz, siziň pikiriňiz? Men pikirimi dogrumaýasa mena şol ýaşullar totaýyk ýygnan şol adamlar bir bilemok hiç bir kemçilikler barada aýdan oklar aýdy bilen oklar hiç adam aýdan ok ýaşullar maslahatynda biz o gidýän ýaşullara da aýdýar hawa işleri ýaşullar ýaly meseleler bar agdaýyn diýsek olar aýdy ýok etdirmeýärler diýe biz diýe ýygnap diýe ilki welaýat hakimliginde ýygnap gowy taýýarlaýarlar diýe olar aýtmarda atlar çykyş etmek hiç bolanok diňe oturmaly çykyş etmeli adamlar özüni aýdar solar çykyş eder. Sizler diňe goldamaly diýip tawsyryk berýärler diýerler. Meselem şo ýaşullyk maslahatynda bolýan gurulmalara. O taýda da şolar ýaly diňe gaýta tertinde ýankyýar gazy tölegli etmeli diýip geçenle muragdaldy şol geçen maslahatlaryna da muragdal beri. Soňam ýene agdalypdyr. On bilemok şo ýaşullar özleri näme şunu aýdýan mene düşünüp bilemok olar ýaly bir halkyň hal ýagdaýa şoňa gawat gelen ok pesrak şuwatlara şo töleg bolsa artykmaz. Kynçylyk boljagy besberli şol. Töleg bolsa taşytlygy getirer diýen pikirler bar. Hakykatda şu oba ýerlerinde taşytly tutulan okmuşy, gaz, tok meseleleri oba ýerlerinde bir tarapy ulanylýarmy? Ay bizge ýaşaýan ýerlerimizde ony ýaly bir tarapy ulanýan ýok. Bir şol her hojalykda bir ojagyny ýakýarlar tamdyra da ulanan oklar şonuň ojagyna ulanýanlar ba oňa da hak öňünden alyp ýörler oňa hakyny. Taşyndan goşmaça ulanýan diýip oň hakyny alýarlar öňlerim. Başga mene bir tarapy ulanýan ýerini kän göremok. Diňe şol gazy ulanýan gazy onuň soň baňasy onuň tomsaýlar birazrak taşartak ojagyny ulanýarlar başga ulanýan ýerini mene gazyny göremok kän bir tarapy. Şol ojag üçin pul tölerlerinde näçe möçürde töleýärdiler? Şu men özümde ýok, ben şonu toşny bilemok, şoň näçe tölenýän, epesi töleýärler, ýa-da bir 40-50 manat töleýärler, ýa-da her toşka bir ýylda. Başga atlaryň şol öňler ýylda bir gazy bolýan diýip öňkü puldan 70 manat, 75 manat alýarlar bir ýyla. Şo muhtaýlan wagt alynýarmy pul? O şo öňler alyp ýörler ýylda bir ýyla gaýlan çykýar gazyň diýe. O işleyen olunmaz o taýda şol edýän hyzmatyna gaza hyzmata diýip alýarlar onu. Habarçymy Sultan Açylowanyň Mary vilayatynyň ýaşaýjysy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär saýlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Dostum gel, toy boğun, ýagşydan ýagşy. Owagly aýdama, beýgartan bagşy. Toy bolsun, fat bolsun, üýwi bolsun, nät bolsun. Behri ballan döwletli, ömri ýad bolsun. Oldur taky badany, gaýgy az bolsun. Aydaryň algaçlar mehribanlara,
dostlar dereden kahramanlara koy bolsun paz bolsun iyi bolsun ne bolsun mehribanlığın dövletlik ömrü yad bolsun doldur takibadani kaygı az bolsun Oy bugün mukamlar bugünler aşkan kanatlı arzular atmana uçtan Oy bolsun paz bolsun eyvi bolsun net bolsun mehribanlığın dövletli ömrü yad bolsun doldur takibadani kaygı az bolsun